Lebap vilayetinde kärenneçi daýhanlar ekin meýdanlaryny suwarmak üçin öz maddi serişdeleriniň hasabyna guýulardan suw çekýärler. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasynyň çap eden bu maglumaty Prezident Serdar Berdimuhammedowyň suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamagy ýene bir gezek tawşyran mahalyna gabat geldi. 17 aprelde geçirilen hökümet maslahatynda Prezident häzirki wagtda dowam edýän gowaça ekişiniň buğdoya, ýazlyk yer alma, soguna we beýleki gök bakça ekinlerine ide işlerinin agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda geçirilmegini gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny hem bellidi. Prezidentiň eden bu çykyşynyň fonunda Lewabyň dargana tetrabynda döwlet tawşyrygy boýunça ot iým şol sanda ýorunja östürip ýetişdirýän kärenneçiler suw ýetmezçiliginden kösenýärler. Olar ekerançylyk meýdanlaryny suwarmak üçin elektrik suw nasoslarynyň peýdalanýarlar. Nasoslar elektrik energiýasy çekilýär. Ýerli elektrik edaranyň işgärleri möhürlenen elektrik hasaplaýjy enjamlary oturdýarlar we olar kärenneçilere sarf ediljek togyň adamlaryň ýaşaýyş jaýlaryna ulanýan elektrik togundan epesli gymmat boljakdygyny duýdurýarlar. Sarf edilen elektrik togu üçin tölegleri kärenneçileriň özleri töleýärler. Dip garaşsyz neşiriň 17 aprelde çap eden maglumatynda aýdylýar. Kärenneçiler Sewitiň Amy derýanyň kenarynda yerleşýändigine garamazdan suwaruş kanallarynda suwuň ýokdugyny aýdyp, bir nasosyň 24 sagatlap işläp bilmeýändigine, şol sebäpli köpleriň iki nasos işletmeli bolýandygyny hem belleýärler. Etraf häkimligi suw ýetmezçiligi meselesiniň kärenneçiler tarapyndan çözülmelidigini, sebäbi suwaruş ulgamynyň esasan paýta we buğdoý ekilen meýdanlary suwarmak üçin işlenýändigini aýdýar. Emma bu oba hojalyk ekinleri de suw bilen ýeterlik üpçün edilmeýär. Mundan başga da häkimlik Sewitiň ýerasty süýji suwlarynyň ýaşaýjylar tarapyndan mejburi ulanylmagy babatda jogapkärçiligi öz üstüne almaýar. Dip neşir ýazýar. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän owa hojalyk ekinleri ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün we tehnika ýaly üpçünçilik meselelerini öz üstüne alýar. Öz gereginde daýhanlar özleriniň kärenli ýerlerinden bellenilen möçürde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň kesitlen nyrhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärenneçiler özleriniň suw, dökün we tehnika üpçünçilikleriniň yaramazlygyny we munyň köplenç hasylyň pes bolmagyny getirýändigini ýyllar boýu aýdyp gelýärler.